Täze ýylyň öňü tirasynda Türkmenistanda daşary ýurtly aýdymçylaryň konserti geçiriler. Meşhur artistleriň 27-nji we 29-njy dekabr aralygynda Aşgabatyň Buzly köşkünde geçiriljek konsertine türkmen tomoşaçylary tarapyndan uly gyzyklanma bildirilýärkä, kassalarda biletleriň tapdyrmaýanlygyny, emma biletleri araçylardan ençeme esde gymmat bahadan satyn alyp bolýanlygyny garaşsyz neşir belliýär. Türkmen Newsyň ýazmagyna görä mahabatlandyrylan konsertlere barmak isleýän adamlar ýerden Buzly köşkün kassasyna baryp nowata dursalar da resmi bahasy 100 we 150 manat diýilip görkezilen biletleri satyn alyp bilmeýär. Emma kassada satylmaýan şol biletleri 500, 800 we hatda 2000 manatdan araçylardan satyn alyp bolýar. Bu çäre barada sosial ulgamlarda çap bolan bildirişlerde 27-nji dekabrda asly İranly Araş 28-ne Russiýaly Mot we 29-na türk aýdymçysy Semijan çykyş eder diýilýär we biletler barada maglumaty kassalarda anyklamak salgy berilýär. Emma Buzly köşkün kassasyndan bilet söwdasy barada maglumat alyp bolmady. Azatlygyň birnäçe gedek eden jaňlaryna jogap bolmady. Türkmen News neşri aýdymçylaryň çykyşlary baradaky bildirişleriň konserti tähil wagt galanda 23-nji dekabrda oglan edilendigine ünse çeker. Iň işçiň Aşgabatlylar göneden göne kassalara ylgaşdylar we daňdan nowat emele geldi şeýle de bolsa açylandan soň derrew diňe 6 bilet satyldy we kassa ýene ýapyldy diýilip maglumatda aýdylýar we buz köşki adamlary maglumat ýa-da bilet bilen dälde polisiýanyň köp sanly işgärleri bilen garşylaýar. Köp sanly gözükçülük işgärleri birnäçe polisiýa awtology we hatda tutsaglary daşıyan awtolog hem nowatçylyk edýär. Olaryň wezipesi müşterileriň kassa girmeginiň öňüne almakdyr diýilip bellenýär. Maglumata görä öýlen kassalarda ýene-de birnäçe bilet satylýar we şonuň bilen bilet satywy tamamlanýar. Emma kassalarda tapdyrmaýan biletler araçylar tarapyndan açyk teklip edilýär. Mysal üçin TikTok'da daşary ýurt aýdymçylaryň konsertlerine bilet resmi bahasyndan 3-5 hisse gymmat, ýagny 500 manatdan hödürlenýär. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça $25 barabar bolýar. Bu arada habar beren Türkmen News neşri TikTok'da görkezilen ýene bir hasapda satyjynyň öz hyzmatlaryny has ýokary bahalandyryp biletleri 700 manatdan hödürleýänligini ýazýar we käbir çeşmeleriň biletleri ýem 800 we 1000 manattan, ýagny resmi narhdan 10 hisse gymmat satýanlygyny, emma biletleri 2000 manattan hödürleýänleriň hem bardygyny belliýär. Türkmenistanda daşary ýurt aýdymçylarynyň konsertleri seýrek waka bolýar. Adatça uly bayramçylyklarda şol sanda täze ýylyň öň ýanynda Aşgabatda käbir daşary ýurt aýdymçylaryň çykyşlary guramalaşdyrylýar. Biletleriň kassalardaky gytçylygy we araçylar tarapyndan alınıp satylmagy ýaly ýagdaýlaryň her ýyl gaýtalanýanlygyny belläp Türkmen News 2023-nji ýylda asly Azerbaýjanly Russiýaly aýdymçy Jonyanyň konsertine bilet satyn almak üçin türkmenistanlylaryň saat 4-den kassalaryň öňünde duranlygyny ýatlatdy. Şol waka barada habar beren Azatlyk radiosynyň habarçylary hem Jonyanyň konsertine bilet almak üçin nowatda duran adamlaryň arasynda goýuk galmagylyň ýakalaşyklaryň ýüze çykanlygyny habar berdi. Şonda tomoşaçylaryň konserti esleginiň ören ýokary bolmagyna garamazdan bilet söwdasynyň emeli görnüşinde çäklendirilendigi, şeýlelikde Jonyanyň konsert güni orunlaryň ençemesiniň boş galandygyny we guramaçylaryň käbir adamlara konsertde hatda muht barmagy da ruhsat berenligini Türkmen News ýazýar. Şeýle-de habarda agdalan aýdymçylaryň Aşgabatdaky çykyşyna biletleriň bahasy olaryň beýleki ýurtlardaky konsertleri bilen deňeşdirilýär. Mysal üçin martda Rumyniýada Araşy adından $70, may aýynyň ahirinde Almatada we Astanada Moti $30 we $80 aralygynda, iýun aýynda Moskwada Semijan ki bolsa $75 diňläp bolýar. Emma bunar Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň aýlygynyň ýartyna deň bolýar diýip Türkmen News neşri belliýär. Türkmenistanyň döwlet ýedary kärhanalarynda täze ýyl bayramyna gawatlanyp sowgatlar paýlanyp başlandy. Munyň üçin öňünden pul tapşyran büdjetçilere berilen sowgatlaryň ençemesiniň içinden şu ýyl möhleti geçen azyk önümleri çykdy. Balkanyň büdjet işgärlerinden täze ýyl sowgady üçin 150 manatdan pul tutulup berilen sowgatlary möhleti geçen köki we zaýlanan şokolad keksler bolup çykdy diýip Azatlyň habarçysy yerli büdjet işgärleriniň birnäçesine salgylanyp 26-njy dekabrda habar berdi. 3-nji gün paýlanyp başlan täze ýyl sowgatlary ilki bilen mektepler we saglyk polisiýa bölümleriniň işgärlerine paýlandy. Iýini 30 cm.
boy 50 santimetr gowrumly, gög renkli, ayazbaba şekil düşürülen karton kutularda paýlanan sowgatlary daşyndan görenler şül hökümet hakymady iýmändir diýdiler. Emma daşyjak içim öjek bolup çykdy. Ýygynyň ýaňa durar ýalylar. Biz kollektiv bolup müdürimize şikayet etdik. Diýip mektep muallimi gurrun berdi. Ýene bir balkanawatly öz iş yerinde paýlanan sowgatlary açman öýüne getirip çağalaryna açtyranlygyna gynanýanlygyny aýtdy. Her ýyl iste alan sowgatlarymyzy öýümüze gelip çağalara astyrmak däp boldy. Sonuň üçin iş yerimde açmadyk. Eger beýle daýy piçenýe we keksleriň boljagyny bilenimde sowgady getiren kärdesler arkalaşyk we aýalar guramasynyň wekillerine ýygyna bererdim. Döwlet dukanlaryndaky hyrydarsyz saçakçylardan we çanlardan galan kökleri kağıt gutaka aplap berdiler. Diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Ozalky ýyllarda bolşýaly şu gede kem berilen sowgatlar büdjetçilerden toplanan pula satyn alyndy. Şu ýyl Balkanawadyň edara kärhanalarynda işgärlerden täze ýyl sowgady üçin toplanan pul 155 manada barabar boldy. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça 44 Amerikan dollarynyň köprek. Balkanly büdjetçileriň sözlerine görä 155 manada bazarlarda kadaly sowgatlaryň bir näçesini satyn alyp bolýar. Beýle yaramaz sowgatlary bermeseler has gowwalardy çağalarymyza bu sowgatdan müň esse gowusyny bazarlarda 25 manatdan satyn alyp bilerdik diýip Balkanly ýaşaýjylar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Balkanawatly çeşmeleriň biri möhleti geçen azygyň sowgatlara goşulmagyny yerli dükanlarda satylman galan şol sanly möhleti geçen azyk önümlerini yerleşdirmegiň bir görnüşi diýip düşündirdi. Sowda ýolbaşçylary we häkimlik öz borçnamalaryny ýerine ýetirmek üçin döwlet dukanlaryna satylman galan möhleti geçen haritleri yerleşdirmäge synanyşýar. Diýip Sowda puwdagyndaky ýagdaýdan habarly çeşmeýär. Onuň bellemegine görä ozalky ýyllarda geçmeýän haritler un paýoklarynyň we beýleki subsidiýerlenen azyk önümleriniň gapdalynan ýüklenip satylan bolsa soňky wagtda subsidiýerlenen önüm sowdasy tas ýok bolup satylman galan harit köpelipdir. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatynyň häkimliginden we Sowda resmiýetlerinden tesbir almak boýunça dentinançygy netije bermedi. Çeşmeleriň sözlerine görä şu ýyl ýurdun dürli böleklerindäki edara kärhanalarynda kärdeşler arkalaşyklary tarapyndan guramalaşdyrylyp berilýän sowgatlaryň hili peselipdir. Bu ýylky sowgatlaryň içine talynan süýjüleriň arasynda pisläp gatap gidenleri gaty kän. Ählisi Türkmenistanyň yerli süýjü kärhanalarynyň önümi, süýjüleri çağalara hudurlar ýaly däl. Täze ýyl saçagyna hem goýup bolmaýar. Diýip Türkmenistanly büdjet işgäri gurrun berdi. Türkmenistanda döwlet edara kärhanalarynda işleýän işgärlerden dürli maksatlar üçin ýygyderli pul toplanýar. Täze ýyl sowgady üçin pul ýynamak täze onlar çylbäri dowam edip gelýär. Şeýle-de edara kärhanalarynyň işgärleriniň sözlerine görä olar özlerine beriljek sowgatlardan başga öz ýolbaşçylaryna sowgat satyn almak üçin pul tapşyrmaga mejbur edilýär. Dekabrda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen ýakyn wagtda duşuşmak boýunça ılalaşylandygyny aýtdy. Bu Washingtonyň Kiýew bilen Moskwanyň arasynda paraxçylyk ılalaşygyny gazanmaga gönükdirilen tagallalaryny güýçlendirýän döwrüne gabat geldi. Zelenski meýilleşdirilýän duşuşyk barada sosial ulgamlarda habar berip, Milli Howpsuzlyk we Gorunmak Geňeşiniň sekretary Rustem Umerowyň oňa Amerikanyň resmiýetleri bilen bolan nowatdaky duşuklary barada hasawat berendigini ma'lum etdi. Biz bir günümüzi hem yitirmeýäris. Biz ýakyn wagtda iň ýokary derejede Prezident Trump bilen duşmak barada alalaşyga geldik. Täze ile çenli köp saat kesgitlenip bilinär. Diýip Ukrain lideri ýazdy. Trump şeýle duşuk baradaky mailnamalary entek jeňmeçiligi tasdiklamady. Kiev Post neşriniň çeşmelerine görä Zelenskiň 28 dekabrda Florida gidip Mar-a-Lago'da möhüm gepleşikleri geçirmegine garaşylýar. Bu beýanat Zelenskiň mundan bir gün öň Trump'yň wekilleri Steve Witkoff we Jared Kushner bilen telefon arkaly guruluşyp uzak möhletleýin paraxçylyk üçin gowy pikirleri ara alyp maslahatlaşandygyny ma'lum etmeginden soň eglan edildi. Zelenskiň maglumatyna görä Jaňa Umerov ýaragly güýçleriň baş tabynyň başlygy Andrei Khnatov we Daşary işler ministri Andrei Sibiha hem gatnaşdy. Biz
işin käbir möhüm jikmejikliklerini ara alıp maslahatlaşdyk. Umumy netije we uzak möhletlerin parahatçylyga ýetmäge kömek edip biljek gowy pikirler bar. Hakyky howpsuzlyk, hakyky dikeldiş, hakyky parahatçylyk. Bizim hemmemize şular zerur. Deyip Zelenski yazdy. Bu özgörüşler Amerika, Ukraina we Ýewropa gepleşikçileriniň Russiýanyň Ukrainadaky ursuny besetmäge gönükdirilen 20 maddalyk parahatçylyk çarçuwasynyň üstünde işlenilýän döwrüne gabat geldi. Zelenskiň şu hepde mälim eden mailnamasynda Ukraina üçin howpsuzlyk kepillikleri, dikeldiş işleri we söwüş hereketlerini toktatmak boýunça ýol kartasy ýaly meseleler göz öňünde tutulýar. 20-21 dekabrda Amerikanyň Miami'de geçiren duşuklaryna Russiýanyň wekilleri hem gatnaşdy. Emma soňra Kreml bu duşuklara aýgtly özgörüş hökmünde garamaly däldigini duýdurdy. Bloomberg nesiri Kremle ýakyn bir çeşmä salgylanyp, Moskwanyň häzirki 20 maddalyk plan boýunça üýtgetmelerin girdilmegini talap etmegi meýilleşdirýändigini ýazdy. Maglumata görä Russiýa NATO'nun gündogora giňelmeginiň dowam etmezligi boýunça kepillikleri, şeýle hem Ukrainanyň Ýewropa bileşigine goşulan ýagdaýynda onuň bir tarap statusyny saklamagyny üpçün etsek şertleri goşmak isleýär. Kremlin metbuat vekili Dmitri Peskov, Prezident Vladimir Putin'a Miami'daki gepleşikleri boýunça hasabat berilendigini tasdiklady we Russiýanyň öz pozisiýasy boýunça ýakyn günlerde Washington bilen kontaktlaryny dowam etdirjekdigini aýtdy. Bu aralykda Ukraina resmiýetleriniň maglumatyna görä, soňky günlerde Russiýa Ukraina garşy darbalaryny dowam etdirip, ýurdun gün ortasyndaky Odessa tebitine hüjümlerini güýçlendirdi. Ukrainanyň harby howa güýçleriniň maglumatyna görä, Russiýa öten akşamyň dowamında Ukraina garşy Iskander M kysymly raketany we 99 sany hüjüm dronuny atypdyr. Odessanyň harby administrasiýasynyň başlygy Serhiy Lysak 26 dekabrda "Şun düşman şäherimize ýene-de hüjüm etdi" diýip aýtdy we dron zarbasynyň şäherdäki bir infrastruktura desgasyna degip ýanganyň döremegine sebäp bolandygyny belledi. Ukrainanyň premier ministeriniň ornbasary Aleksey Kulebanyň Telegramda ýazmagyna görä, Russiýanyň gijeki zarbalary Odessa we Mykolaiv täwitleriniň portlarynda Slovakiýanyň, Palaunyň we Liberiýanyň baýdaklaryny götürýän gemilere hem zeper ýetiripdir. Sol bir wagtda Amerikanyň senatorlarynyň iki partiýadan ibaret topary Rojdestvo bayramy günlerinde Ukrain parahat ilatyna garşy edilen Rus hüjümlerini ýazgyrdylar. 25 dekabrda ýaýradylan beýanatda şeýle diýilýär. Biz Russiýanyň Kherson, Chernihiv, Kharkiv, Odessa, Sumy, Donetsk we Kryvyi Rih täwitlerine asuda Ukrainlara garşy amala aşyran wagşy hüjümlerini ýazgyrýar. Beýanatyň awtorlary ýene-de şeýle nykdylar. Uruş ýagdaýyndaky ýurtlarda da Rojdestvo döwrüne ok atyşyklary besetmek däbi bar. Aýratynda birinji jahan uruş döwrüne şeýle ýagdaýlar bolupdy. Putiniň häzir o atışlary togtatmagyň deregine hüjümleri amala aşyrmak barada karary hemmemiz üçin aýdyn bir duýduruş boldy. Putin rekimsiz ganhor. Ol parahatçylyk bilen gyzyklanmaýar we oňa ananyp bolmaz.